Doğuşukda Türkmen tarapy mehmanlara ýordumydan ýangıç energetika pudugyny değişli ugurlar bilen gydyklanýanlyklar üçin hoşçalyk bildirip, hormatly prezidentiň başçylygyna özara gatnaşyklaryň ösürmegine möhüm ähmiýet berilýänini beýledi hemde Türkmenistanyň Newit gaz toplum bilen Germaniýanyň konserniň arasynaky hyzmatdaşyň oňyn häsiýeti eýetigini nagtady. Mehman Türkmenistana sapar bilen gelip, değişli ugurlar boýunça öz türkmen kärdeşleri bilen doguşyklar geçirmäge döredilen mümkinçiligi üçin hormatly prezidentiň hemde Gahryman arkadamyza hoşçalyk bildirip, wekilçilik edýän kampaniýalarynyň alparýan işleri hemde meýilleşdirilýän taýtlamalary barada gurrun berdiler. Netijeli we işçen geçen doguşyň çäklerini iki taraplan gatnaşyklary ösürmek möhüm ugurlaryny garaldy. Taraplar bular barada nagtab özara beýgitli gatnaşyklary giňeltmäge hemde ösürmäge taýýardyklaryny, Newit gaz pudugyny anypalýan hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagy uly gydyklanma bildirýänliklerini aýtdylar. Şeýle hem doguşyga gatnaşçylar ozal gazandan alalaşyklaryň yerini ýitirilişine garap, eşiriň häzirki ýagdaýlary barada durup geçdiler hemde gydyklanma bildirilýän meseleler boýunça gatnaşyklary ösürmeň geljeki mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Şunu taraplar özara beýgitli tekliplerini beýan edip, olary öwrenmeň ýakyn geljeki meýilnamalary durmuşa geçirmäge hyzmat etjekdigini anamyladiler. Türkmen tarapynyň belleşi ýaly Newit gaz senagaty Türkmenistanyň ykdysadyýetiniň esasy pudugdyr. Ýordumyň durmuş ykdysadydan depkin ösüşini öpçün etmekde bu pudugy uly orun değişidir. Yergelenine bellek geçirse, BASF kampaniýasy Türkmenistana sevitleýän taýtlamalary işin gatnaşýar. Kampaniýanyň gaz arasylaýjy enjamlary gyýandadaky täze gaz himiýa toplumy üçin saýlandy balny. Derol bolany kampaniýa tehnika gollawlaryny we maslahat beriş hyzmatlaryny ýerine ýetiripler. Doguşyň dowamyny taraplar bular barada durup geçdiler hemde bu gurda anypalýan işleri maksata laýyk ýeňeltmek we hyzmatdaşlygy ösürmek boýunça pikir açdylar.